Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baqy tarap yurdumyza gaýta adalikler we habarlar tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şugun hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow sanly ulgamy arkaly Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onda döwlet durmuşynyň ileri tuturýan meselelerini hemde käbir resminamalaryny tasdimlaryny garaldy. Salam hormat Minister Kabinetining agzalary biz şuň sözülen Minister Kabinetining sanly ulgamy arkaly nowatdaky mejlisini geçirýär. Deporşýalyk näsiň hem hazawatlaryny diňler taýýarlanan resminamalaryny kabul eder. Şeýlem ýurt bäxtlikleme käre beýleki soraglarym garal maslahatlaşar. Hormat prezidentime de mejlisin gün tertibine geçip, ilki bilen Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Mehmedowa ýurdumyzda döwrewap kanunçylyk hukuk bünýadyny döretmek boýunça toplumlaryň maksatnamany durmuşa geçirmek hemde halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisine taýýarlyk görmek bilen baglykda alınıp balyan işler barada maglumat berdi. Deputatlar dödemi milli liderimiziň başyna başlan giňerimli döwlet maksatnamalaryny mundan meýlekde durmuşa geçirmek üçin agtybarly binýady öpçün etmäge gönükdirilen täze kanunlary işläp taýýarlamak hemde hereket edýän kanunçylyk namalaryny kämilleşdirmek boýunça işleri dowam edýärler. İşlenip taýýarlanýan kanunlaryň resminamalaryň tasdimlarynyň hataryna ýetçilik we kinologiýa iş hakyna Türkmenistanyň kanunynyň tasdimasy bar. Şeýle hem döwrüň taraplaryny nazar almak bilen hereket edýän kanunçylyk namalaryna üýt götmeler we goşmaçylar girdirilýär. Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisini ýokary derejede guramak boýunça işler alınıp barlýar. Umummilli forumy geçirmek boýunça resminamalar işlenip taýýarlandy. Soňra hormatly prezidentimiz Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýewa söz berdi. Babaýew ýurdumyzyň kanunçylyk bünýadyny pugtalandyrmak, döwlet başlarymyzyň durmuş ugrly syýasatyny amala aşyrmak boýunça geçirilýän toplumlaryň işleri barada maglumat berdi. Halk maslahatynyň agzalary, mejlis, ministrlikler we pugdaklaryň doranuş edaralary bilen birlikde halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisini ýokary derejede geçirmek üçin guramaçylyk taýýarlyk görmek çärelerini amala aşyrýarlar. Garaşdyry hemişilik bir tarap watanymyzyň gadanýan üstünliklerini, hormatly prezidentimiziň parasatly içeri we daşary syýasatyny 2020-nji ýylyň halkyň arkadagy zamana sen çygarynyň durmuş syýasy ähmiýetini, kabul edilýän kanunçylyk namalarynyň many mazmunyny düşündirmek hemde wagt etmek maksady bilen halk maslahatynyň agzalary maslahatlara, duşuklara gatnaşýarlar, köpçülikleriň habar ýetirişlerini çykyş edýärler. Hormatly prezidentime de maglumatlary dinläp, Mehriban halkymyzyň demokratik gymmatlyklaryny nazar almak bilen döwletimiziň hukuk we ykdysady esaslaryny mundan meýlekde pugtalandyrmaga ýardam edýän täze kanunlary işläp taýýarlamagyň üren wajypdygyny belledi. Döwlet başlarymyza halk maslahatynyň nowatdaky mejlisini ýokary derejede guramagyň möhümdigini çekdi. Onuň gün tertibine ýurdumyzy mundan meýlekde hemme taraplaryň ösdürmegiň, oňyň durmuş ykdysady we demokratik özgertmeleri durmuşa geçirmegiň meseleleri girdiler. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Berdimuhammedow Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň Türkmen deňiz derýa ýollary agentliginiň 3 sany gemi gurulşyk tasdimlalaryny daşary ýurt gar serişleriň hasabyna maliýeleşdirmek meseleleri barada hasabat berdi. Hormatly prezidentimiziň başçylygyna ýeri halkara mali guramalar bilen hyzmatdaşlyk işe gösterilýär. Daşary ýurt maýy goýumlaryny we gar serişlerini çekmek boýunça degişli işler geçirilýär. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösdürmek maksatnamasy laýyklykda dürli kysymly gemleriň gurulmagy gözüňe tutilýär. Şoňla baglykda Islam Özüç Bankynyň we OPEC halkary özüç gaznasyndan 2 sany ro görnüşli gemini we bir ýük gemisini gurmak boýunça tasdimlary maliýeleşdirmek üçin har serişlerini bermek barada teklipler gelip goşdy. Şoňla baglykda degişli araşyklary baglaşmak gözüňe tutilýär. Döwlet başlarymyzyň garamagyna gemleri gurmak boýunça tasdimlary maliýeleşdirmek hakynda kararyň tasdimasy götürildi. Hormatly prezidentime de hasabat dinläp, ýurdumyzyň deňiz flotyny döwrewaplaşdyrmagyň, onuň kuwatyny pugtalandyrmagyň, şeýle hem gem gurulşyk pugdagyny ösdürmegiň Türkmenistanyň ulug strategiýasynyň möhüm ugurlarynyň biridigini belledi. Milli liderimiziň belleşýäli biziň ýurdumyz sewit we halkara utgoşukly ulug logistika düzemini kemale getirmek boýunça anyk çäreler görýär. Şuna büyük güpek ýolunyň täze görnüşde gaýtadan dikildilmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Ro görnüşli gemler barada aýdylanyp bolsa, olar uly gögrümli ýükleri uzak aralykda daşamak üçin üren zerurdur.
büyük gemlerin netijeli peýdalynmagy ýükleri ýüklemek, düşürmek amallarına tarp edilen wagty ipeti tygşytlamaga mümkinçilik berer. Milli liderimiz milli deňiz flotynyň kuwatynyň ýygyderli puturlandyrylmagynyň hemde döwre waplaşdyrmagynyň deňiz ulagları arkaly ýük dolanşygynyň giňeldilmegine, tutuşlygyna ýurdumyzyň eýe bolan üstsaşy mümkinçilikleriniň netijeli peýdalanmagyna ýardym berjekdigini beledi. Hormatly prezidentimiz hödürlünen karary gol çekip, ony sanylgam arkaly vice-primeri berdi. Hemde bu kararyň ýerine getirilmegine gödekçiligi üpçün etmek taşyrdy. Soňra vice-premier hatabatyn dowam edip, dünýä belli John Deere kompaniýasy bilen mundan meýlekde hyzmatdaşlyk etmek boýunça durmuşa geçirilen çäreler hemde kompaniýanyň owagjyk we gurulşyk teňklaryny getirmek baradaky teklipleri barada habar berdi. Olara garamagyň hemde seljermen ýetatyna Türkmenistanyň Mali we Iqtisadiýat ministrligi bilen John Deere kompaniýasynyň arasynda owagjyk buğdany ösdürmek hemde huduty we telekeçik urganlaryna tuw serişlerini tygşytlamak meseleleri boýunça ýöwdary düşünşmek hakynda ähtnama gol çekmek teklip edilýär. Şeýlekem döwrewat tehnologiýalary ornaşdyrmak, teziri başmak we okulary guramak, owagjyk teňklaryny tatyralmak ulgamyny hyzmatdaşlyk ösdürmek maksady bilen serişleri tapgyrlygyny çekmek gödüňde tutulýar. Mundan başga da ýurdumyzyň gurulşyk senagat toplum tarapyndan bir kompaniýa bilen birlikde John Deere we Wirtgen kompaniýalarynyň ýol gurulşyk teňklaryny getirmek babatyna terişleriň talep edilýän görnüşlerini öwrenmek üçin hyzmatdaşlyk bilen baglanyşykly degişli işleri geçirmek meýilleşdirilýär. Türkmenistan hökümetiniň we John Deere kompaniýasynyň arasynda 2019-njy ýylda gol çekilen ýöwdary düşünşmek hakynda degişli ähtnama laýyklykda owagjyk we daşky şoğurmak ministrligi tarapyndan Deere kredit kompaniýasynyň uzak möhletlerini kart serişleriniň gasabyna owagjyk teňkalarynyň we gurallarynyň nowatda tapgyryny satyn almak boýunça birlikde akçiýalar geçirmek teklip edilýär. Beýişler owagjyk we daşky şoğurmak ministrliginiň bar bolan teňkalaryny 2019-njy 2020-nji ýyllarda 3 tapgyrda telematik sany ulgama geçirmek boýunça meýilnamanyň çäklerini amal aşyrlar. Hormatly prezidentimiz hödürlünen teklipleri makullap, bütün dünýäde meşhur bolan John Deere kompaniýasynyň Türkmenistanyň uzuldan gelýän işgur hyzmatdaşlygyny bellädi. Ýurdumyzyň owetinagy toplumynyň kuwatyny giňeltmek, innovasiýalar hemde iň oňat halkara tejribesiniň esasynda buğdagyň teňki we tehnologiýa taýdan gaýtadan enjamlaşdyrmagy ýurdumyzyň ykdysady strategiýasynyň möhüm ugrulary bolup durýar. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz dünýäde meşhur bir kompaniýanyň köp ýyllaryň dowamynda owetinagy toplumyna amal aşyrylýan birlikdäki tassamalary işin gatnaşýanyny kanatdan bilen bellädi. John Deere kompaniýasynyň teňkalary Türkmenistanyň toprak howa şertlerini netijeli işlemege ukyplydygyny görkezdi. Bu kompaniýanyň hünärmenleri owagjyk enjamlarynyň kysymlaryny ýeligderli kämilleşdirýärler. Olaryň işi şäheriyetnamalaryny gowlandyrýarlar. Türkmen ekrançylarynyň zerurlyklaryna we talaplaryna laýyk getirýärler. Buğdagyň teňki toplumynyň telematik sanylgama geçirmegi, owagjyk buğdagynyň netijeligini ýokalandyrmaga hemde tutuşlygyny we buğdagyň önümçiginiň düşügünçligini artdyrmaga ýardam berer. Hormatly prezidentimiz bular barada aýtmak bilen vice-premier bugurdy degişli işleri dowam etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow ýurdumyzyň ýalňyz energetika toplumyndaky işleriň ýagdaýy hemde Türkmenneft döwlet konserni tarapyndan neft guýularynyň önüm berjiligini ýokalandyrmak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiziň kararyna laýyklykda Türkmenneft döwlet konserni bilen Tatneft jemagat paýdary jemgyýetiniň arasynda Oturdepe neft ýatagyna guýularyň neft berjiligini ýokalandyrmak boýunça elin hyzmatlary ýerine getirmek barada baglaşan şertnama boýunça goşmaça araçygy baglaşmak boýunça gepleşikler geçirildi. Ýöwdary bähitli hyzmatdaşlygy işleňleşdirmek boýunça görülen çäreleriň netijesinde bu ýurda degişli araçylar gazanyldy. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, ykdysadyň esasy urganlarynyň biri bolan neft gas senagatyny mundan meýlekde ösdürmegiň, ony ýöňdewazy puwdaga öwürmegiň döwlet siýasatynyň ileri türýän ugurlarynyň hataryna girýäni bellädi. Şunun bilen baglykda milli liderimiz ýurdumyzyň energetik strategiýasyny ýygyderli durmuşa geçirmäge aýratyn üns bermeň zerurdygyny aýdyp, hödürlünen meseleleriň düýpli seljelmeginiň möhümdigine üns çekdi. Döwlet başlarymyz neft gas toplumynyň netijeli işini üpçün etmegiň, onun düzümini döwre waplaşdyrmagy we önümçi kuwatlyklaryny artdyrmagy, alma gazananlary hemde innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmagy günden-güne baglydygyny bellädi. Hormatly prezidentimiz ýalňyz energetika toplumyny mundan meýlekde ösdürmek, gyzyklanma bildirýän daşa ýurtly hyzmatdaşlaryň ählisi bilen netijeli gatnaşyklary mundan meýlekde puwturlandyrmak babatda vice-premier anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew
yurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan mögümliğin obagjylyk işleri we ýad ekişine taýýarlyk barada hatabat berdi. Döwlet başçylygynyň garamagyna vilayetler hemde etraplar boýunça suwdan peýdalanmagyň çäklendirilen meselelerini tasdiklamak barada buýrugyň tasdiqlary götürildi. Türkmenistanyň suw kodeksine laýyklykda suw serişlerini tygşytly we erejeli peýdalanmak ilatymydy obagjylyk öňlerini öňürjüleri tenagat tuğduğunu we beýleki suwdan peýdalanjylary suw serişleri bilen üpçün etmek maksady bilen degişi işler amala aşyrylýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, o tenagat toplumynyň we beýleki puwdaklaryň tardyşly işiniň möhüm şerti bolan suw serişlerini netijeli peýdalanmagyň, daşkur şow goramagyň, halkymyzyň amaty durmuş şertlerini döretmegiň, döwletimiziň durmuş ykdysady ýadatynyň esasy ugurlarynyň biri bolup durýanyny beledi. Şeýle hem milli liderimiz ýurdumyzyň obagjylyk puwdagyna suw tygyşytlaýjy tehnologiýalary giňden ornaşdyrmagyň, suwarymly ekrançylykda ägir türlü tejribe toplan pederlerimiziň köp asyrlyk görelgelerini dikeltmek boýunça işleri maksatnamaly esasy dowam etmegiň zerurdygyny aýtdy. Hormat prezidentimiz munyň özi gektardan alynýan hasylyň hasa ýokalanmagyna, o wetenagy toplumynyň ägir türlü mümkinçilikleriniň dogry durmuşa geçirilmegine kuwatly itergi berjekdigini bellädi. Sonra vice-premier hatabatyn dowam edip, döwlet başçylygynyň garamagyna vilayetler boýunça 2020-nji ýylda obagjylyk ekinlerini ýerleşdirmek hemde önümleri öndürmek hakyna kararyň taslamasyny ödürledi. Şu ýylda Türkmenistan boýunça tewitlerin toprak guwa şertlerini nazara alyp, dürli görnüşli obagjylyk ekinlerini ösürip ýetişdirmek hemde ekin dolanşygyny alymy esasy alyp barmak üçin bölünip berilen ýerleriň umumy meýdany 1.403.120 hektara barabardyr. Şeýlekem 106.000 hektar meýdanyna yer alma we güýük bakça ekinleri ekler. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda obagjylyk ekinleriniň şol sanyna güýük bakça we meýwe önümleriniň meselelerini mundan meýlekde artdyrmagyň wajypdygyna ünsçekdi. Munyň özi ilatymyzyň ýokary hili we ekologiýa taýdan arasy önümleri bolan islegleriniň kanagatlandyrylmagyny, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan öýrençigi ösdürmek meseleläriniň çözülmegine kömek eder. Sonra vice-premier hatabatyn dowam etmek bilen hormat prezidentimiziň garamagyna Türkmenistanyň 2020-nji ýylda gowaçanyň ýokary hatyryny ösürip ýetişdirmek hakyna kararyň taslamasyny ödürledi. Oňa laýyklykda ýurdumyz boýunça 580.000 hektara gowaç ekmek meýilleşdirilýär we ondan 1.250.000 tonna hasyl alynar. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, gowaç ekişini belirlenen möhletlerde geçirmegiň zerurdygyny bellädi. Döwlet başçylygymyz mögümliğin obagjylyk işlerini öýe wagtyna we ýokary hili geçirmegiň, puwdagy ýöňdebaş tejribäni ornaşdyrmagyň, ekin dolanşygyny alymy esasy amala aşyrmagyň möhümdigine ünsçekdi. Sonra vice-premier hormat prezidentimiziň döwlet ekologiýa ýadatyny mundan meýlekde netijeli durmuşa geçirmek üçin ýurdumyzda halkary guramalary bilen ýödary beýiklik hyzmatdaşlygy puwtalandyrmak boýunça ägir türlü işleriň alınıp barýanyny aýtdy. Şunun bilen baglanykda döwlet başçylygynyň garamagyna ýurdumyzyň obagjylyk we daşkur şow goramak ministrliginiň, Gazagystan Respublikasynyň ekologiýa, geologiýa we tebigy serişleri ministrliginiň, Tokoy hojalygy we haýwanat dünýäsi komitetiniň, Özbegistan Respublikasynyň ekologiýa we daşkur şow goramak boýunça döwlet komitetiniň arasynda UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyny kötürilenýän arym guşaklykdaky Turan çölleri, transmilli desgalary dolandyrmak we goramak babatda ýödary düşünmek hakynaky ähtnama gol çekmek boýunça buýrugyň taslamasyny ödürledi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistanyň UNESCO bilen ýoly goýan diýip bolan gatnaşyklarynyň ösdürülmegine möhüm ähmiýet berilmeligini bellädi. Bu ýurda bir näçe bilelikdäki taslamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilýänini bellemek gerek. Şunun bilen baglanykda watanymyzyň özgörçli taryhy medeni ýadygarlyklarynyn we täsin tebigy desgalarynyň dünýäde giňden wagt edilmek orunda amala aşylýan şäherleri möhüm üns berilmeliler. Hormat prezidentimiz ýödürlenen degişli resmi namlara gol çekip, olary Tanıl Gomarkaly vice-premieri berdi we bu babatda anyk görkezmeler berdi. Sonra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Pürçekow ýurdumyzda gaýtadan dikeldilen energetikany ösdürmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Gaýtadan dikeldilen energiýa çeşmelerini giňden ulanmak hormat prezidentimiziň energetik ulgamyna durmuşa geçirýän ýadatynyň ilertilýän wezipeleriniň biri bolup durýar. 2019-njy ýylyň aprel aýyna tasdiklanan Altınasır Türkmen köýlüniň sebitini 2019-2025-nji ýyllarda öýleşdirmegiň konsepsiýasyny durmuşa ornaşdyrmak boýunça çäreleriň beýlänmäsine laýyklykda Balkan vilayatynyň Firdar etrawynyň çägini kuwatlylygy 10 megawatt bolan köp pugurly gün we ýel elektrik stansiýasy gurmak gözüňde tutulýar. Desgada ekologiýa taýdan arasy elektrik energiýasyny öndürmek bilen Altınasır Türkmen köýlüniň töwereginde peýda boljak ýylatly ýerlerde tarpejleri elektrik energiýasy bilen agtybarly we büýükdençli üpçünediler.
Munun özi yurdumyzyň taryhyna täsin taslamadyr. Bu taslamanyň amala aşylmagy, puwdugyň kuwatlyklaryny artdyrmaga, şugur boýunça milli hünärmenler taýýarlamaga, täze iş ornlaryny öretmäge mümkinçilik berer. Şonuň bilen baglanykda Energetika ministrligi tarapyndan Balkyn vilayetiniň Serdar etrawyna köpügürli gün we ýel elektrik stansiýasyny ulanmaga dol taýýar edip gurmak hemde Serdar elektrik beketinden 110 kW güýjenmeli elektrik geçirçisini gurmak üçin ýenjamlar we serişleri tatyranmak barada halkara bäsleşe geçirildi. Bäsleşiň jemleri boýunça Türkiýe Respublikasynyň Çalyk Enerji Kompaniýasynyň teklibi seçilip alındy. Hormat prezidentime de hatap etdiklep, bu meseleniň yurdumyzyň elektrik energetika puwdugynyň kuwatyny artdyrmak we düzümini döwre baplaşdyrmak babatda alınıp bolýan giňerimli işler üçin äkmetiniň üren urudygyny nazara almak bilen bu urdu alınıp bolýan işleri dowam etmegi taşyrdy. Bu işler amala aşyrylanna know-howlaryň, täze tehnologiýalaryň, almaň soňky gadanlarynyň durmuşy ornaşdyrylmagynyň mümkindigini aýdyp, döwlet başlarymyz ýaşyl energiýanyň mümkinçiliklerini peýdalanmak boýunça taslamalaryň üren zeri urdugyny, şonlukda daş gurşugy ziýan getirmeýän, ykdysaddaýdan beýikli alternativ energetika diskalarynyň gurulşygynyň gözeňde tutulan meýilnamalarynyň ägretiniň, şol sanna alternativ türkmen kölüniň tewtinde ekologiýa we danşygyny üpçün etmek baradaky meýilnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilmegine ýardam etjekdigini bellädi we bu urda degişli görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gylyjew gözüçige diýen düzümlerini alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, azyk garytlarynyň üpçünçiligini hassa artdyrmak hemde onuň eksportyny we importyny düzgünleşdirmek boýunça puwdugary toparynyň işini kämilleşdirmek ugruna durmuşa geçirilýän şeýerler barada hatabat berdi. Yurdumyzyň ilatyny azyk garytlar bilen üpçün etmek boýunça ýöňde durýan wezipeleri netijeli çözmek maksady bilen daşary ýurtlardan getirilýän garytlaryň orny tutýan öýrümçi kuwatlyklaryny artdyrmak, olaryň mümkinçiliklerini netijeli ulanmak boýunça çäreleri işäp taýýarlamak üçin legişli puwdugary topar edildi we onuň düzüm tasdiklandy. Şonuň bilen birlikde zerur azyk garytlarynyň daşary ýurtlardan getirilmeli görnüşleri öwrenilýär we olaryň üpçünçiligi boýunça zerur işler alınıp barýar. Puwdugary toparynyň içini kämilleşdirmek maksady bilen taýýarlanan teklipler döwlet başlarymyzyň garamagyna hödürlendi. Hormat prezidentime de hatap etdiňlep, daşary ýurtlardan getirilýän garytlaryň orny tutýan öýünümleriň mukdaryny we ýurdumyzyň eksport mümkinçiliklerini artdyrmak, bäsleşik okuyuply öýünümçi göstermek, milli ykdysadyýetimiziň durnukly işini puwtalandyrmak we üpçünçilik derejesini ýokalandyrmak meselelerine möhüm ähmiýet berilmeligini bellädi. Döwletimiz bu gurda zerur şertler we mümkinçilikler derediýär. Milli liderimiz möhüm ulug ýollarynyň çatyrgyna çäk taýdan amatly ýerleşen ýurdumyzda gydyklanma bildirýän ähli ýurtlar bilen tüwda ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin ägir türlü mümkinçilikleriň bardygyny aýtdy. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyz hödürlenen teklipleri umuman makullap, ýurdumyzda öndürilýän garytlaryň eksport edilýän mukdaryny mundan meýlekde artdyrmak, daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen işigur gatnaşyklary ýola goýmak, halkary sowdasyna dünýä tejribesiniň ýöňdewaji gadanlaryny öýleşdirmek maksady bilen daşarky wagdarlaryň isleglerini we mümkinçiliklerini öwrenmek babatda vice-premier bir näçe degişli tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow halkyň arkadagy zamany syp elan edilen 2020-nji ýylda medeniyet ulgamy boýunça geçiriljek çäreleriň maksatnamasynyň taslamasynyň taýýarlanyşy barada hatabat berdi. Maksatnamada dürli medeni köpçülikleriň çäreleri, davrlary, sergileri, dörejilik bäsleşiklerini hemde sanly gomarkaly maslahatlary, duşuklary, festivallary we media forumlary geçirmek gözeňde tutulýar. Olaryň ataryna iýun aýyna Mary vilaýatyna geçiriljek medeni tepdeligi, Türkmenistanyň prezidentiniň elan eden Türkmeniň altyn atyratly bäsleşiginiň jemlemek we onuň çäklerindäki beýleki dörejilik bäsleşikleri bar. Hormat prezidentime de hatap etdiňlep, medeniýetiň sözüň dolu manasyna ýurdumyzda amala aşyrylýan ähli özgertmeleriň many mazmunyny, häzirki jemgyýetiň ruhy gymmatlyklaryny, mehriban halkymyzyň aň paýhys we dörejilik kuwatyny kesgitleýändigini, insanperwerliginde amala aşyrylýan siýasatyň bolsa, halkary hyzmatdaşlygyny ösdürmäge, döwletleriň we halklaryň ýakynlaşmagyna ýardam edýänini bellädi. Milli liderimiz hödürlenen maksatnamanyň taslamasyna käbir bellikleri girdip, halkyň arkadagy zamany sirp elan edilen şu ýylda meýilleşdirilen ähli çäreleriň milli mirasymyzy, ýurdumyzyň gadanýan üstünliklerini wagt etmäge ýardam etmelidigini, bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň dürüjlik ruhyna alaýyk gelmeligini bellädi we vice-premier bu bagatda anyk taşyklar berdi.
Soňra vice-premier hormat prezidentimiziň tapşyklaryna laýyklykda şu ýylyň 26-28 ýanwaryna Tewda Senagat darasyna Türkmen topragy dünýä ýaň salan medeni gymmatlyklaryň ojagy atly halkara alma maslahatyň we serginiň geçirmegine görleýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, milli medeni mirasy öwrenmäge we wagt etmäge başlanýan halkara sergini hem de maslahaty guramak meselelerine geçip ata-babalarymyzdan asyrlaryň jümmüşinden göz başalýan medeni däplerini östirmegiň, olary kämilleşdirmegiň wajypdygyny isjekdi we vice-premier forumy ýokary derejede geçirmek bagtda anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Toýlaýew döwlet başlarymyzyň udur beren tapşyklaryny ýerine ýetirişi, Liwap vilayatynyň Türkmenaba şäherine Türkmen Derman Senagat birleşiginiň bu ýön o senagat toplamynyň düzümini Gretserzin turşunyň öýrençigi boýunça kärhananyň gurulşy boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Häzir ýurdumyzda öňürilýän eksport haritlarynyň möçürlerini artdyrmak boýunça döwlet maksatnamasyny hem de taglyk döwlet maksatnamasyny üstünlikli durumça geçirmek boýunça giň möçürli işler alınıp bolýar. Ekologiya taýdan arasynda yerli çiğ mallaryň esasyna taýýarlanýan dermanlyk serişleriniň dünýä bazarynaky bäsejige goýuplygyny artdyrmak munyň esasy urlarynyň biri bolup durýar. Hormat prezidentimiziň 2019-njy ýylyň noýabr aýynda Italiýa Respublikasyna bolan resmi saparynyň çäklerini Türkmenistanyň saglyk goraş we Derman Senagat ministrligi bilen Italiýanyň Adipsen kompaniýasynyň arasynda bu ýön köküni gaýtadan işläp, araslanmadyk Gretserzin turşuny öňürýän kärhananyň gurulşygynyň taslamasyny taýýarlamak hakyndaky ähtnama gol çekildi. Döwlet başçylygynyň tapşyrygyna laýyklykda büyük kärhananyň gurulşygynyň potroçysyny seçip almak boýunça geçirilen bäsejiniň netijesinde Midemet gadam huzury kärhanasynyň täzejlik teklibi seçilip alyndy. Şeýlekem belirlenen tertipde gurulşygyň şertleri Deshany teň Kitaýdan enjamlaşdyrmagyň uglary kesgitlenildi. Şoňa bilen baglykda hormat prezidentimiň garamagyna degişi kararyň taslamasy götürildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda öňürilýän ýokary hilli eksport ugrlygy we dünýäniň iň gowy önümleri bilen münasip bäsejip bilýän serişdeleriň öýrençik mukdaryny ýygydarly artdyrmaga möhüm ähmiýet berilýänini beledi. Munyň özi ekologiya taýdan arasynda serişde bolan bu ýön kökünden öňürilýän dermanlyk serişdeleri de degişlidir. Döwlet başlarymyz Türkmen topragynyň ýokary bejerjilik ukyby bolan dermanlyk ösümliklere baýdygyny belläp, bu ýurda dünýäniň öňdäwaj tejribesini öwrenmek boýunça netijeli işleriň alınıp barylmalygyna ünitjekdi. Milli liderimiz daşary ýurtlaryň işi ýurt toparlary bilen ýödary beýiklik hyzmatdaşlygy ýola goýmak boýunça alınıp bolýan işleri makullap, innovasiýon esasy işi ugry edinýän Türkmenistanyň dünýäniň güýçli tejribesini we öňdäwaj tehnologiýalary ýöýleşdirmäge çoňur gyzyklanma bildirýänini bellädi. Döwlet başlarymyz degişi karary gol çekip, ony sanyl gomarkaly vice-premier berdi we bu wagtda birnäçe anyk taşyklar berdi. Soňra vice-premier ýeri halkara ýarşlaryna gatnaşmagy, Russiyanyň Tokyoda geçirilen 32-nji Tomsky Olimpiýa oýunlaryna toplanan tejribe esaslanyp, Türkmenistanyň milli ýygyny toparlaryny 2024-nji ýylda Fransiýada geçiriljek 33-nji Tomsky Olimpiýa hemde 17-nji Paralimpiýa oýunlaryna taýýarlamak boýunça alınıp bolýan işler barada hem hatabat berdi. Türkmenistanyň milli ýygyny toparlarynyň türgenlerini sportyň dürli görnüşleri boýunça taýýarlamak hemde ustatlyk derejesini ýokarlandyrmak, ýokary netijelere gazanmak üçin ýerü şertleri düretmek işleriniň çäklerini, türgenleriň oku türgenleşik çärelerini ýürütülüşdirilen sport toplamlaryna we olimpiýa çäkerjiginiň degişli deskalarynyň hemde awada köpügli sport toplamyna geçirmegiň gödüňne tutulýanyny aýdyldy. Şoň bilen baglykda döwlet başlarymynyň garamagyna degişli kararyň taslamasy götürildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, paragatçyň ilçe hökümine karar edilen sportyň gösterilmeginiň wajypdygyny bellemek bilen Parisde geçiriljek Olimpiýa we Paralimpiýa ýarşlaryna taýýarlyk işlerini ören jogapkärlik çemeleşmegiň ýerurdygyna ünitjekdi. Döwlet başlarymyz hödülünün teklipleri makullap, degişi karary gol çekdi we ony sanyl gomarkaly vice-premieri berip, belirlenen wezipeleriň ýerine ýetirmek wagtda anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Meriedow daşary işler ministrleriniň düzümlerini alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, şeýlekem Türkmenistanyň prezidentiniň ulug diplomatiýasyny ösdürmegiň 2022-nji 2025-nji ýyllar üçin maksatnamasyny tasdiklamak hakyndaky kararyň taslamasynyň taýýarlanyny barada hatabat berdi we ony döwlet başlarymyzyň garamagyna ödürledi. Halkara we sewit derejesinde ulug logistik ulgamy ösdürmek we onuň häzirki zamanyň ýagdaýlaryna laýyk derejede hereket etmegini gazanmak babatda milli liderimiziň teklipleri etatyna ulug ulgamyny ýöňe sürilýän başlangyçlar dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan giň gollawa eýe bolýar.
Qızgısanna hormatly prezidentimizin başlangyjy boýunça 2014-nji, 2015-nji, 2017-nji we 2021-nji ýyllarda durnukly uly ulgamynyň ösürilmegi boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň degişli kararnamalary bir agzdan kabul edildi. Şeýlekem 2016-njy ýylyň noýabr aýynda ýurdumyzda durnukly uly ulgam boýunça birinji ähli maslahat geçirildi. Şeýlekem vice-premier milli liderimiziň uly ulgamyny öňe sürýän halkara başlangyçlaryndan ugralanyp, Türkmenistanyň prezidentiniň uly diplomatiýasyny ösürmegiň 2022-nji, 2025-nji ýyllar üçin maksatnamasynyň taslamasynyň işlenip taýýarlanyny barada habar berdi. Maksatnamada ýurdumyzda uluglaryň ähli görnüşleriniň maddi enjamlaryň binýadynyň toplumlaryň döwre waplaşdyrylmagyna, uly ulgamynyň ýazyrky zaman düzümleriniň döredilmegine, watanymyzyň halkara ulug üssajy geçirgileriniň tewit merkezi hökümine ornunyň hasy berkidilmegine gönükdirilen aýratyn ähmiýeti bolan möhüm çäreler gözüňde tutulýar. Maksatnamada ýurdumyzyň uly ulgamynyň we halkara ulug hyzmatdaşlarynyň hukuk binýadyny ösürmek, dünýäniň we tewitiň ulug logistik ulgamlarynyň talaplaryny gözüňde tutup, Türkmenistanyň ýol ulug kodeksini taýýarlamak, ulug wagtda halkara guramalary, şol sanyna Birleşen Milletler Guramasynyň hem-de onuň sewitleýän komissiýalary, halkara ekspeditorçylyk assosiasiýasynyň federasiýasy, halkara howa uluglary assosiasiýasy, raýat aviasiýasynyň halkara guramasy, awtomobil uluglarynyň halkara bileşigi, demir ýollarynyň hyzmatdaşy guramasy, halkara deňiz guramasy we beýleki halkara guramalary bilen ýödary bähfetli hyzmatdaşlygy dowam etmek, Türkmenistanyň Ýewropa, Kavkaz, Aziýa halkara ulug geçirgesi hökümetary komissiýasyna goşulmak boýunça işleri geçirmek hem-de bu boýunça üssaşyr ulug ýollarynyň ýurdumynyň üstünden geçmegine gazanmak üçin halkara ulug geçirgesi bilen hyzmatdaşlygyň çäginde köpürli sanly çözgüde ulanmagyň mümkinçiliklerini öwrenmek ýaly ugurlar bar. Mundan başga da maksatnamada ýurdumyzyň ulug puwdugynyň sanly ulgama geçirilmeginiň çäklerini Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütülişdirilen idareler bilen netijeli hyzmatdaşlyk alyp barmak, gelecekde bir ura eksport we import amallaryny ýerine getirýän beýleki döwlet idaralaryny, şol sanyna ýurdumyzyň ulug puwdugyny baglanşdyrmak boýunça işleri güýçlendirmek teklip edilýär. Şeýlegem ýere halkara we tewitary taslamalaryny durmuşa geçirmek, milli liderimiziň ýöňe sürýän teklipleri etatyna tutuş iklim ähmiýetli halkara ulug üssaşy geçirgilerini hasy işleňleşdirmek boýunça ýerüç çäreler işlenip taýýarlanan maksatnamada öz beýanyny tapar. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Ýurdumyzda ulug diplomatiýasynyň işleňleşdirilmeginiň, döwletimiziň bir kararlygynyň tewitde we dünýäde durnukly ulug ulgamny puwturandyrmagyň we onu howpsuzlygy üçin etmegiň bähfidine gönükdirilýändigi hem-de daşar tiýatymyzyň ilertilýän urlarynyň biri bolup durýanyny beledi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň ulug logistik ulgamynyň hatda kämilleşdirilmegine öňsü çekip, bu işleriň talaby laýyk derejede ýerine getirilmeligini beledi. Munyň özi çäk taýdan amatly ýerleşen Türkmenistanyň halkara ulug hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmekde möhüm orun eýilýändiginiň aýdyň beýanydyr. Bu bolsa ýurdumyzyň ähli gurlardaky eksport mümkinçiliginiň artmagyna, ulug logistik ulgamny häzirki zamanyň täsir tehnologiýalarynyň ornaşdyrylmagyna, şol bir wagtyň özünde bolsa maýy goýum terişleriniň işiň çekilmegine oňyn täsirini getirer. Döwlet başlarymyz hödülenen maksatnamany makullap, bu gurdaky degişli karary gol çekdi we ony Tanrı Gomarkaly vice-premieri iberdi. Hormatly prezidentimiz maksatnamadan gelip çykan wezipeleri üstünlükli ýerine getirmegiň ornuny degişli halkara guramalary we awraly düzümler bilen birlikde iş alyp barmak babatda anyk tawşyklar berdi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz Türkmenistan bilen daşa ýurt döwletleriniň arasyndaky käbir halkara resmi namalaryny tasdiklamak hakynda karara, şonuň ýaly ýurdumyzda tewitary hyzmatdaşlygyny netijeli ösürmek maksady bilen Türkmenistan bilen Özbegistan Respublikasynyň arasyndaky söwda ykdysady we syýasy diplomatiýa gatnaşyklaryň möhüm ugurlaryna degişli meseleleri ara alyp maslahatlaşmak, iş duşuklaryny hem-de gepleşikleri geçirmek üçin Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Berdimuhammedowyň ýol başlygyna Türkmenistanyň wekiliýetiniň agdarlaryny Özbegistan Respublikasynyň Daşkent şäherine gulluk iş saparyna iýermek hakyndaky buýruga gol çekdi. Döwlet başlarymyz bir resmi namalary Tanrı Gomarkaly vice-premieri berdi we bu wagtda ýöňde durýan wezipeleriň üstünlükli çözülmegine möhüm ähmiýet bermegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary Amanow ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerda başlanan başlangyjy bilen giňerimli harby özgertmeleri amala aşyrmak boýunça ýerine getirilýän işler hem-de ýurdumyzyň serket geçiriş nokatlaryna koronavirus ýokanjyna garşy öňüne alş we ýansyzlanyş çäreleriniň geçirilişi barada hasabat berdi.
döwlet başlarmada hatabat dinläp, goran şäheriyetli harby doktrinany üstünlükli durumşa geçirmek, yaragly güýçlerimiziň düzüminiň harby hünär derejesini ýokalanymak bilen baglanşyk meseleleri hemişe ünüs merkezinde taklamagy tapşyrdy. Hormat prezidentime de yurdumyzyň harby we hukuk goraýjylarlaryna geçirilen işleri kämilleşdirmegiň, olaryň işine tanylgamy işin ornaşdyrmagyň wajypdygyny aýdyp, vice-premier Döwlet Gowpsuzlyk Geňeşiniň sekretarına bu babatda anyk görkezmeler berdi. Hormat prezidentime de häzirki wagtda dünýäde äklimi pandemiýa bilen baglanşykly çylşyrly ýagdaýlaryň emele gelendigini nazara almak bilen ýurdumyza getirilen haritlara gözölçük etmek boýunça gaýry goýulmasy çäreler görmegiň hemde äkli gümrük amallarynyň bir edilmeginiň wajypdygyny belläp, bu babatda degişli taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory Çakyýew demir ýollaryň hyzmatdaşy guramasynyň halkara üstsaşyr demir ýol narhlary hemde ýeketäk üstsaşyr narhlary boýunça halkara şertnamalaryna goşulmak boýunça geçirilen işler barada hatabat berdi. Hatay Ýewropa ugrü boýunça halkara ulug geçirgelerini işleňleşdirmek we täze gurlar açmak, konteynerli ýük taşamalaryň gatnawlarynyň möçürlerini artdyrmak üçin beýteşige okuyply, amatly nırh syýasatyny emele getirmegiň zerurlygy ýüze çykýar. Ýurdumyzda demir ýollaryň hyzmatdaşy guramasynyň dowly hukukly agdasy bolmak bilen bu guramanyň halkara üstsaşyr demir ýol narhlary hemde ýeketäk üstsaşyr narhlary boýunça halkara şertnamalaryna Türkmen Demir ýollary Agentliginiň goşulmagynyň maksady laýyk boljakdygy öwrenildi. Munyň özi Hatay we Ýewropa gurulary boýunça üstsaşyr gatnawlary babatda bitegi narhlary alalaşmak üçin amatly etapi işläp taýýarlamaga mümkinçilik berer. Türkmen tarapynyň bir alalaşyklary goşulmagy ýurdumyzyň ulug logistik ulgamyny kämilleşdirmäge, narh babatdaky maglumatlary öwrenmäge, demir ýol ulug üstsaşyr gatnawlarynyň çäklerini giňeltmäge ýardam eder. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistanyň oňun bir taraplyk, paragatçyk tüýjülük we hoşnýetli goňşuluk görelgelerine etatlanan daşary siýasat strategiýany ýerlikderli durumça geçirmek bilen tebit we halkara hyzmatdaşyk meselelerine oňun çemeleşmäni görkezýänligini, dürli ulgamlarda şol sanyna ilertilýän ugry bolan ulug ulgamyny möhüm düzümliğin taslamalaryň başyny başlaýanyny belledi. Ýurdumyz çäk taýdan amatly ýerleşmek bilen ägir türlü üstsaşyr ulug kuwatyny ýeder. Döwlet başlarymyz bular barada aýtmak bilen Hatay, Gazagystan, Türkmenistan, Iran demir ýolunyň uly halkara ähmetini belledi. Bu ýol iklimary ulug düzüminiň möhüm bölegi, sebitli we tutuş Ýewraziýa Geňeşliginde dostlugyň hemde ýödary beýikli tüwda ykdysady hyzmatdaşlygyň hakyky köprüsi bolup durýar. Merkezi Aziýanyň çägi dünýäniň iri bazarlaryna çykylmagyny üçin edýän Demirgazyk günorta hemde günnogur günmatar ugrulary boýunça ulug gatnawlarynyň möhüm geçirgesi bolup durýar. Şunun bilen baglanykda demir ýol arkaly ýük taşymak işini ýerlikderli kämilleşdirmek zerur bolup durýar. Milli lidermede ýurdumyzyň bir ulgamda kuwatyndan has netijeli peýdalanmak, tanly tehnologiýalary ulanmak arkaly hyzmatlaryň görnüşlerini giňeltmek maksady bilen multimodal, logistika we üstsaşyr gatnawlar üçin amatly şertleri döretmek wajypdygyny belledi. Hormat prezidentimiz pudugy üstürmek maksady bilen halkara üstsaşyr demir ýollary narhlary hemde ýeketäk üstsaşyr narhlary boýunça halkara şertnamalaryna goşulmak bilen baglanşykly teklipleri makullady. Döwlet başlarymyz şunun bilen baglykda daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen tejribe we peýdali innowasion işläp taýýarlamalar alşmagyň wajypdygyny belläp, bu urda degişli görkezmeler berdi. Tanly ulgam arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da birnäçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütler kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis çemledi. Hormat Minister Kabinetiniň agdalary biz şunun bilen sanly ulgam arkaly Minister Kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirip oturýar. Men esasy her birine bir jan saglygyny we malyp baran işlerini bunun belaktam uly sunukları arzu edýär. Sag bolun. Üniversite Türkmenistan prezidentinin gol çeken resminameler bilen tanış edýäs. Berkarar döwletimiň bagtýarlykda urnuny Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmek maksatnamasyny Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyna Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň Türkmen Deňiz Derýa ýolları Agentliginiň öňüne goýulan durly kysymly gämileri gurmak we diýiplerini durmuşa geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Döwlet Daşary Ykdysady iş bankyny Türkmenistanyň hökümetiniň qarz alyjynyň adyndan roro görnüşli bir sany gämini
we bir sany yük gemisini gurmak boýunça taslamaların bakatynyň bir bölegini maliyeleşdirmek üçin İslam Ösüş Banky bilen degişli alanşyklar baglaşmak hemde olaryň güýje girmegi we dolandyrylmagy bilen magly işleri amala aşyrmagy. Ro görnüşli bir sany gemini gurmak boýunça taslamanyň bakatynyň bir bölegini maliyeleşdirmek üçin OPEC halkary ösüş gadnaty kart berji bilen degişli kart alanşygyny baglaşmak hemde onun güýje girmegi we dolandyrylmagy bilen magly işleri amala aşyrmak tiyar berildi. Merkarar döwletimiň batýarlykda urny ýurdumyzyň owa hujuluk pudugyny amalaşyrlayan özgörtmeler üstünlükli dowam etdirmek. Welaýatlaryň etraplaryň toprak howa şertlerine laýyklykda owa hujuluk ekinlerini görnüşleri boýunça ýerleşdirmek. Ekin dolanşygyny ilim esasy alyp barmak hemde ekinleriň hasyrlygyny ýokurlandyrmak arkaly owa hujuluk önümleriniň öňürleýän meşwerlerini hasam artdyrmak maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda welaýatlar boýunça 2022-nji ýylda owa hujuluk ekinlerini ýerleşdirmek mailnamasy tasdiklandy. Owa hujuluk we daşky urşy gorumak ministrligi, degişli puduklaryň dolandyryş edarlary hemde welaýatlaryň häkimlikleri owa hujuluk ekinleriniň ekin dolanşygyny agrotexnikanyň kadrlaryna laýyklykda ilim esasy ýola goýmak bilen öňde barjy tejribeler önümçiligi giňden ornaşdyrma arkaly owa hujuluk ekinleriniň bol hasylynyň öňürilmegini üpçün etmäge borçly edildi. Berkarar döwletimiň batýarlykda urny welaýatlarda ýerden, suwdan, owa hujuluk tehnikalarinden we mineral dökünlerden netijeli peýdalanmak, agrotexnik çäleri ýokary hili geçirmek arkaly paxtanyň öňürilýän möçberlerini hasam artdyrmak maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda owa hujuluk we daşky urşy gorumak ministrligine Ahal, Balkan, Daşawud, Lewap we Mar welaýatlarynyň häkimliklerini, ýerleriň kärinleçileriniň, peýdalanjylarynyň we iýeleriniň işini ýokary derejede gurama arkaly 2022-nji ýylda Türkmenistan boýunça degişli möçberde paxta öňürilmegini üpçün etmek, gowaşanyň tohumlaryny etraplar boýunça toprak howa şertlerine görä owa hujuluk we daşky urşy gorumak ministrligi tarapyndan tasdiklanan mailnama laýyklykda ýerleşdirmek tapşyryldy. Paxta öňürjiler bilen şertnama baglaşmak esasyny olar agrotexnikanyň kadrlaryna laýyklykda amatly möhletlerdi. Owa hujuluk we daşky urşy gorumak ministrligine gowaça ekiljek meýdanlary ýokary hilli, gowaça tohumynyň ýeterlik möçberi bilen ýerleri ekişe taýýarlamak, gowaça ekmek, oňa ýydak etmek we paxta ýygmak bilen magly tehnika hyzmatlar bilen üpçün etmek. Suw hujulugy bardaky döwlet komitetina degişli suwuruş suw bilen üpçün etmek. Türkmen Himiýa döwlet konserni dökünleriň degişli möçberi bilen üpçün etmek tapşyryldy. Türkmenistan öňürleýän önümleriň daşary ýurtlara iýerilýän möçberlerini artdyrmak boýunça döwlet maksatnamasyny hemde Türkmenistanyň prezidentiniň saglyk döwlet maksatnamasyny üstünlükli durmuşa geçirmek, ekologiýa taýdan arasynda ýerli şymallardan dünýä bazaryny, bätişi okyply derman serişçileriniň önümçiligini ýol goýmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Saglyk Goraýyş we Derman Senaty ministrligine, Lewap welaýatynyň Türkmenawa şäherinde Saglyk Goraýyş we Derman Senaty ministrligine Türkmen Derman Senat Birleşiginiň Niýat wadyny bu ýön owa senat toplumynyň bu ýön köküni gaýtyny işläp ýylda 390 tonna arassalynmadyk gliserizin turşusyny öňürýän kärhanasyny ýanyşgerler awadanlaşdyryp gurmak barada Midemet gadam hususy kärhanasy bilen şertnamany kärhana üçin elektrik argatnaşyk gaz suw üçinçiligini hemde lagymyň meýdançydan daşarky eltiji inžener ulgamlaryny we deskalaryň taslamalarını düzmek, durkuny täzelemek ýa-da täzelerini gurmak hemde olary umumy şäher ulgamyny birikdirmek işlerini ýerine ýetirmek şertine baglaşmak tiyar berildi. Guruluş işlerini 2022-nji ýylyň ýanwar aýyna başlamak we kärhanany 2024-nji ýylyň ýanwar aýyna ulanmaga dogry taýýar edip tapşyrmak bellenildi. 2024-nji ýylda Fransa Respublikasynyň Paris şäherine geçiriljek 33-nji Tomsk Olimpiýa we 17-nji Tomsk Paralimpiýa oýunlaryna Türkmenistanyň milli ýygyny toparlaryny taýýarlamak we olaryň gatnaşmagyny üpçün etmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda sport we ýaşlar siýasaty ministrligine şu oýunlara Türkmenistanyň milli ýygyny toparlaryny taýýarlygyny we olaryň gatnaşmagyny üpçün etmek degişli ministrlikler we puduklaryň dolandyryş edarlary bilen bilelikde
şu oýunlara Türkmenistanyň milli ýygyny toparlaryny toplumlaryny taýýarlamak boýunça maksatnamany hemde onu amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirilmeli şäherleriň meýilnamasyny işläp taýýarlamak we tasdiklamak. Aşgabat şäherindäki Olimpiya şäherjigini we awada sport toplumyny sportyň durly görnüşleri boýunça Türkmenistanyň milli ýygyny toparlarynyň okuw turgunlyşyk sapaklaryny we ýygnançyklaryny geçirmek tapşyryldy. İçeri işler ministrligi we Aşgabat şäheriniň häkimligi Türkmenistanyň milli ýygyny toparlarynyň okuw turgunlyşyk sapaklaryny we ýygnançyklaryny geçirmek üçin sport maksatly desgalar hemde binalary sport we ýaşlar siýasaty ministrligine ulanmaga bermäge borçlydyrly. Degişli ministerlikleri we pudoklaryň dolanýyş edarlaryna maksatnamada we meýilnamada gözüňe tutulan şäherleriň ýerine ýetirilmegine sport we ýaşlar siýasaty ministrligine ýardam bermek tapşyryldy. Türkmenistanyň daşary ykdysady işini ösdürmek 2020-2025 ýyllar üçin maksatnamasyna we Türkmenistanyň 2021-2030 ýyllar üçin daşary sowda strategiýasyna belenen wezipeler üstünlükle amala aşyrmak, döwletimiziň ulug pudugynyň mümkinçiliklerini hasam putulandyrmak, bu gorda döwlet meýilleşdiriş ulugamy, bitewi milli ulug siýasatyny we kanunçylygyny kämilleşdirmek we durmuşa geçirmek boýunça giň strategik maksatlaryň we şäherleriň toplumynyň amala aşyrmagyny üpçün etmek ugrunda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň prezidentiniň ulug diplomatiýasyny ösdürmek 2022-2025 ýyllar üçin maksatnamasy tasdiklandy. Ministrlikler we pudoklaryň dolanýyş edarlaryna maksatnamada belirlenen şäherleriň amala aşyrmagyny üpçün etmek tapşyryldy. Türkmenistanyň halkara şertnamalary hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 15-nji maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistan bilen daşary ýurt döwletleriň arasyndaky şu halkara resminamalary 2021-nji ýylyň 5-nji oktýabrynda Daşkent şäherine gol çekilen harit dolanşygynyň meşgullerini artdyrmak hemde hojalygy dörejeleriň arasynda özara bekfitli hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny giňetmek hakynda Türkmenistan hökümeti bilen Özbegistan Respublikasynyň hökümetiniň arasyndaky alalaşyk. Türkmen özbek şirket ýaka sowda zolagyny, sowda merkezini döretmek we onuň işini düzgünleşdirmek hakynda Türkmenistan hökümeti bilen Özbegistan Respublikasynyň hökümetiniň arasyndaky alalaşyk. 2021-nji ýylyň 25-nji oktýabrynda Aşgabat şäherine gol çekilen raýat goranşy adatda naşar ýagdaýlaryň öňüni almak we olary ýok etmek babatda hyzmatdaşlyk etmek hakynda Türkmenistan hökümeti bilen Gazagystan Respublikasynyň hökümetiniň arasyndaky alalaşyk. 2021-nji ýylyň 27-nji noýabrynda Aşgabat şäherine gol çekilen saglyk goraýyş we lukmançylyk ilmler babatda hyzmatdaşlyk etmek hakynda Türkmenistan hökümeti bilen Türkiýe Respublikasynyň hökümetiniň arasyndaky alalaşyk. Bilelikdäki Türk umumy bilim berýän orta mektep babatda Türkmenistan hökümeti bilen Türkiýe Respublikasynyň hökümetiniň arasyndaky özara düşünşmek hakyndaky ähtnama tasdiklandy. Türkmenistan prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň suw kodeksyna laýyklykda ýurdumyzyň suw serişçilerini aýuly saklamak hemde netijeli peýdalanmak maksady bilen 2022-nji ýylda welaýetler we etraplar boýunça suwdan peýdalanmagy çäklendirilen meşguller tasdiklandy. Türkmenistan prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň halkara şertnamalary hakyndaky Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda owa hojalyk we daşky urşa goramak ministrine Türkmenistanyň owa hojalyk we daşky urşa goramak ministrliginiň Gazagystan Respublikasynyň ekologiýa, geologiýa we tebigy serişçiler ministrliginiň tokuy hojalygy we haýwanat dünýäsi komissiyasiniň Özbegistan Respublikasynyň ekologiýa we daşky urşa goramak boýunça döwlet komissiyasiniň arasynda UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna ködürlenýän aram guşoklukdaky Turan çölleri, transmilli desgalar dolanyrmak we goramak babatda özara düşünşmek hakyndaky ähtnama Türkmen tarapyndan gol çekmäge tiýar berildi. Türkmenistan prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistan bilen Özbegistan Respublikasynyň arasyndaky sowda, ykdysady we siýasy diplomatik gatnaşyklaryň möhüm ugurlaryna degişli meseleleri aralyp maslahatlaşmak we iş duşuklary hemde gepleşikler geçirmek üçin Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Serdar Berdimuhammedowyň ýol başlygyny Türkmenistan wekiliyetiniň agdalary Özbegistan Respublikasynyň Daşkent şäherinde gulluk iş taparyna bolar. Ýene bolsa hormatly prezidentimiň adyny gelen gutlawlar bilen tanış edýäs. Ilkinji tanışdyrjak gutlawymyzda şeýle diýilýär.
Onun alhidarati. Türkmenistan prezidenti Cenab Gurbanguly Berdimuhammedow. Sizin alhidartınız. Tiyada 2022 yıl münasibetli en gowy arzuwlaryny beýan edýän Abdulhamid Bangladeş Halk Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle diýilýär. Onun alhidarati. Türkmenistan prezidenti Cenab Gurbanguly Berdimuhammedow. Tiyada 2022 yıl münasibetli gutdawlarymyza kabul edin. İslandiýanyň prezidenti Gudni Ýoýhan. Bu toda şeýle sözler var. Onun alhidarati. Türkmenistan prezidenti Cenab Gurbanguly Berdimuhammedow. Sizin alhidartyňyz. Tiyada 2022 yıl münasibetli sizin alhidartyňyzda hem de Türkmenistanyň dogonluk halkyna bagtyarlyk we abadançylyk bardaky en gowy arzuwlaryny ýolaýan. Şeýlede tiyada yıl münasibetli mähirli gutdawlaryň üçin size hoşallygymy beýan edýän. Size tüýsürekden hormat goýanym bardaky inanyrmalarymy kabul edin. Tamim bin Hamad Altani, Katar döwletiniň emiri. Arkada prezidentimiň halkyň arkadaly zamanysy ýylynyň ýanwar aýynyň 13-nü Balkan welaýatyna bolan iş sapary welaýatyň ýaşaýjylarynyň bu ýytynçly başlaryny hasam belende götürdi. Şu bu ýytynçly waka münasibetli welaýat derejesinde Esenguly etrap häkimligine hoşallyk maslahat geçirildi. Vilayet we etrap häkimlikleriniň ýolbaşçylarynyň, mejlisiň deputatlarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň wekillerini, nevçilerdir balykçylyň, ýaşy neslin wekilleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen hoşallyk maslahatyna gatnaşyjylar ilki bilen bu ýerde ýaýbanlanyrlan amal haşamy we el işleriniň sergilerine sin etdiler. Ýokary ruhwelentlik ýagdaýyna geçen maslahatda edid watanmyda gahrman arkadagymyzyň bitirgen beýik işlerine bolan hoşallyk sözleri ýürekliň töründen çykdy. Halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň ruhyna laýyk ýokary derejede geçen maslahatda gahrman arkadagymyzyň şah adamynyň täze waşlyklary, täze ýylyň üstünlikleriniň we waşlyklarynyň ýyly boljakdygynyň habar berýär diýip çykyşlarda bellenildi. Arkada prezidentimiz iş tapar wagtynda Esenguly etrabynyň çägine ýerleşýän, uzynada baýlyklar känne dähme çekýän, garal tünusatlarynyň iş durmuş ýagdaýy bilen tanışmagy, sevdi ösürmekde öňde durýan wezipeler barada iş maslahatyny geçirmegi, şeýlede habaryň kenaryna balykçylar bilen duşup söhbetdeş bolmagy hemmeler buýsanyrdy. Munyň özi gahrman arkadagymyzyň döwlet adam çüýnürdiýän taglimatynyň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň beýanlary. Dawarada çykyş eden nevçilerdir balykçylar öz ýürek buýsançlaryny gazarlaň üstü bilen beýan etdiler. Arkadagly zamanada toýlar toýaglaşýa, arkada hayatynda diyarymyza gulaçya, hay alley alley, canım can alley. Gahrman arkadagymyzyň şah adamynyň düşen ýeri güläp ötüşlüň rızgal berekediň mekanyny ugrulýar. Howa bugün Esenguly etrabynyň ýaşaýjylary gahrman arkadagymyzyň paýhasyndan taýsyz insan perwerliginden dören ajaýyp şäherlerini gözleriniň görejik min aýap onuň höýürine görýärler. Etrap merkeziniň çägindäki tarp ýerde dören bu täsin şäherçäni emele getirgen Haly Kärhanasy Medeniýet merkezi, Çağlar Bagdyr mektep, sport toplumydyr döwrewap hassahana, etrap häkimliginiň edara jaýy, etrap elektr aragatnaşyk kärhanasy, ýaşaýyş jaýlardyr töwda merkezi Esengulynyň her bir ýaşaýjysynyň buýsançy diýip maslahata çykyş edenler buýsançly belediler. Arkadagym ilkinji gadamyny Balkan welaýatynyň başlap Esenguly etrabyna gelip şu şäher şäher diýip tutanlar hormatly prezidentim bilen duşmak maňa da meýesser etdi. Bugün bolsa meniň balykçy artygym bilen arkadagymyň duşmagy meni büýsöndürdi, begendirdi. Ata kesbi ogla halal işleri ýaly men balykçy Karim artygym dowam edýär. Hormatly prezidentimiň men artygy bilen duşmagy men goja halymy ýaş etdi. Men muňa büýsönýäryn, gowanýaryn.
Arkada prezidentimiz şağ adam düşünmeli bolsun, canı sağ bolsun, yaşı uzak bolun, alıp barýan işleri başlıklara öwetlensin. Esenul etrafının medeniyet gösün odu saatlarının tayyarlan, döwrebap aýdym sazlary, hoşarlyk maslahatynyň şadlyk şowguny hasam belende götürdi. O saatlyk bilen ýerine ýetirilen aýdym sazlarda arkada prezidentimiziň amala aşyrýan ýurt bähwitli işleri, gülleýän gül açýan mehriban watanymyz, berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrü wasp edildi. Maslahatda gatnaşanlar gahrman arkadağımıza berk can sağlyk, uzak ömür, watanymyzyň gülläp ösmeginiň, edil halkymyzyň hasam eşretli ýaşamagynyň hatiresini alyp barýan beýik işlerini mundan beýlegem ruwaçlyklary arzu etdiler. Dabaran ahyryna oň gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Halkyň arkadagly zamanasy ýylnyň ilkinji aýyny dähmet üstünliklerini beslep, döwrümizin bagtyarlygynyň hözerini görýän Balkanly ýyleşlerimiz, gahrman arkadagymyzyň Balkan vilayetine iş taparynyň ruhlanyp, arkada prezidentimiziň şah adamynyň her öýü, her ojagy bagyt, şadlyk, rızkyl döwlet getirenligini buýsunçly beýan edýärler. Ýurdumyzda amala aşyrylýan insanperwer özgörtmelere buýsunýan Esenul etrafynyň ýaşaýjylarynyň arkada prezidentimize hoşarlyklary ýürekliň töründen çykýa. Şeýle bolan soň etrafyň her bir maşgalasyna mukaddes ojaklarda gahrman arkadagymyzyň şah saparynyň şanyna toy dabaralar ullan tutulýa, toy tagamlary, pişmeleri taýýarlanyp, goňşy golanlara paýlanýa. Esasan hem hormatly prezidentimiziň iş taparynyň barşyna gahrman arkadagymyz bilen didarlaşan, döwlet başlarymyzyň şahsy paýyna münasip bolan ýyleşlerimiziň begenjini hiç tat bilen deňer ýalylar. Olar milli liderimiziň sowgat beren mawy ekranlarynyň üstü bilen berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ajaýyplyklaryndan lezzet alýarlar. Hormatly prezidentimiziň halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň ilkinji gününi öz halkyna jewker paýkasyndan syzylyp çykýan Jan Watanym Türkmenistan adly täze şygyryny serpa ýapma münasibetli Daşowut welaýat häkimligine maslahat geçirildi. Ondan çyksadanlar bu ajaýyp şygyryň çeperçilik aýratynlyklary bardy. Hemde gahrman arkadamyzyň watanymyzy berk binýatly, kuwatly döwleti öwürmek, merdany halkymyzy bagtyar durmuşda ýaşatmak uğruna alyp barýan siýasatynyň halkyň arkadagy zamanasy ýylyna da rowançlyklary beslenjekdi bardy bellediler. Daşowut welaýat häkimliginiň Türkmenistanyň Zenanar birleşeniň welaýat bölüminiň bilelikde guramaklarına, mehriban arkadagymyzyň Jan Watanym Türkmenistan adly ajaýyp şygyryna bagyşlanan, öňe diňe öňe biziň beýik şygarymyz adly aýdym sazly dawaraly maslahat geçirildi. Oňa ýaşuly netliň wekilleri, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlary, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, dürli ýaşdaky, dürli kerdäki raýatlar gatnaşdylar. Onu täsirli hemde buýsunçly çykyşlar bir näçesi dinlenildi. Arkada prezidentimiziň mukaddes watanymyza bolan egsilmejek söýge ýorulan ajaýyp şygyryny halkymyza peşkeş bermegi, halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň ilham joşgunyň ýurdumyzy hasam gülledi ösürmegi ýyly boljakdygyny alamatlanyrga. Gahrman arkadagymyzyň bu ajaýyp şygyram edil beýleki eserler ýaly watana bolan beýik söýge ýorulandyr. Çykyşlarda beýlenilýär mehriban arkadagymyzyň täze ýylla halkymyza peşkeş beren ajaýyp goşgusy öz boluşly bayramçylyk sowgady boldy. Milli liderimiziň täze şygyryna ýurdumyzyň içeri we daşary siýasatyna gadanan üstünlikleriniň ýetilen belen sepetlen wasp edilýänligi bellenildi. Bu ýerde çykyş edenler täze arzu, umytlar, belent maksatlar bilen gadammasylan, halkyň arkadagy zamanasy ýylyna ýetiljek belent sepetler barada da birin gurrun etdiler. Dawaraly maslahatda medeniýet gösün odu saatlarynyň çykyşlaryna giňerim berildi. Bu ýerde ýerine ýetirilen joşgunly aýdym sazlarda, edeb sazly çykyşlarda hormatly prezidentimiziň mukaddes watanymyzyň halkyň arkadagy zamanasy adly täze ýylymyzyň hemde Jan Watanym Türkmenistan adly ajaýyp şygyryň wasby belentden ýetirildi. Dawaraly maslahatda hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul edilip, milli medeniýetimize, sungatymyza, çeper edebiýatymyza biren sarpa goýýan milli liderimize alkyş we hoşarlyk sözleri beýan edildi. Şuwun paýtatymyzdaky döwletler köşkünde terbiýelenýän şaglar Ak Mermerli Aşgabatyň gözel kunjoklarynyň birine ýerleşýän döwlet çirkinne bollar. Döwrwap binada ýaglandyrylan joşguly we gyzykly çykyşlar şaglarda ýatdan çykmajak täsirler galdyrdy.
Häzirki döwürde ýurdumyzda gönüden göne arkada prezidentimizin aladasy netijesinde ösüp gelýän ýaş nesilläň şol sany döwletler köşgünde terbilenýänleriň sadyşly ösüşiniň üpçüne edilmegi, olaryň döwrewap derejede bilim terbiýe almaklary we boş wagtlaryny gyzykly geçirmekleri üçin ähli zerur şertler üpçüne edilýär. Munyň özi Bagtyar çagylyň ýurdu hökümine akrar edilen Türkmenistanyň körpe nesiller barada edilýän aladanyň milli liderimiziň ýolbaşçylygyna alınıp berilýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birine öwürlendiginiň aýdyň beýanlary. Döwlet sirkiniň sahnasyna köp sany joşunly oýunlaryň, galkynyş milli atysyndaky oýunlar toparynyň ören gyzykly kemem çalyşyryny çykyşlary bilen utdaşmagy çağlar üçin ýatda galyjy pursatlary öwürli. Toparyň agzalary ahaltaki bedewleriniň okkuny hereketleri bilen utgaşıklykda ören çalyşyryny hereketleri ýerine ýetirip sirk sunuwatyna tomaşa edýänleriň şatlygyny belende götürdi. Döwletler köşgünde terbilenýän çağlar özleriniň bagtyar durmuşy gownaja deňjelme ornuny döredilýän ýokary derejeli mümkinçilikler üçin arkada prezidentimize hoşallyk sözlerini aýtdylar. Bu üpçün edilýän amatly şertlerden netijeli peýdalanyp, watan söýjü hemme tarapdan bilim terbiyeli ýaşlar bolup ýetişmek ornuny ähli zerur tagalaryny gaýrymajykdyklaryny ynandyrdylar. Dawaranyň ahyryna körpelere mehriban arkadagymyzyň adyndan sowgatlar gowşurdy. Munyň özi ýaş nesliň toy şatlygyny hassa artdyrdy. Hormatly anlar, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 14-nji ýanwarda saat 20-den 15-nji ýanwarda saat 20-nji boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumat gurulugynyň berýän habary bilen tanyş bolaň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, az kim ýagyş ýagar, ömürli bolmagy mümkin. Gün ortagy matrdan tile sekundda 9-14 metr käýerlerine 19 metraçe ýetýän şemal üter. Howa gijesine 0-5 gradus şel maýl, gündüzüne 7-12 gradus. Kenerak taraplaryna bolsa 4-9 gradus maýl bolar. Ahir welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, ýagyş ýagar, ömürli bolmagy mümkin. Gün ortagy nowrdan tile sekundda 9-14 metr käýerlerine 17 metraçe ýetýän şemal üter. Howa gijesine 0-5 gradus şel maýl, gündüzüne 7-12 gradus maýl. Gün ortagy nowra taraplaryna bolsa 16 gradus şel maýl bolar. Mara welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, ýagyş ýagar, ömürli bolmagy mümkin. Demirady matrdan tile sekundda 9-14 metr käýerlerine 19 metraçe ýetýän şemal üter. Howa gijesine 4-9 gradus, gündüzüne 12-17 gradus maýl bolar. Leva welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, ýagyş ýagar, ömürli bolmagy mümkin. Demirady matrdan tile sekundda 9-14 metr käýerlerine 19 metraçe ýetýän şemal üter. Howa gijesine 4-9 gradus, gündüzüne 7-12 gradus, gün orta taraplaryna bolsa 17 gradus şel maýl bolar. Daşow welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, az kim gargaçyky ýagyş ýagar. Gün orta ordan tile sekundda 9-14 metre ýetýän şemal üter. Howa gijesine 0-5 gradus şel sowuk, gündüzüne bolsa 1-6 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut howa bolup, ýagyş ýagar, ömürli bolmagy mümkin. Gün ortagy nowrdan tile sekundda 9-12 metre ýetýän şemal üter. Howa gijesine 1-3 gradus maýl, gündüzüne bolsa 7-9 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça ýanwar aýynyň 15-nji magnit hadisasynyň gowşok täsiri bolmany arşylýar. Edid watandaşlar, gyş pasynyň howanyň derejesiniň peselýänligini nazara alyp, pasynyň aýry tinliklaryna laýyklykda geyinmegi. Şerde häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan 7 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howanyň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyr burun örtügini ulanmakda maksat berýär. Mehriban ýerleşler, bulary berk berjaýetler, ýylyň istenik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berqarar döwletimiziň batýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýaklap abatlarda tüşeretlenýär. Ýaklap tüşen özünde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolun ýerleşler.